portal web-saytymyzyň gaderli tamaşaçylary. Ine bugün hemmemizin bilşimiz ýaly ýene de sanlyca günlerden täze 2024-nji ýyla batly gadam atýar. Biz hem paýtagtymyz Aşgabat şäherinde hem de welaýetlerinde oturdulan başarçylaryň çyralarynyň ýakylyş sabarasyna uly şowkun bilen gatnaşar. Ynha bolsa biz dörejilik toparmyz bilen bilelikde paýtagtymyzyň gözel künjekleriniň birinde ýerleşýän Äli medeni din jalyş merkezine oturdulan başarçanyň çyralarynyň ýakylyş sabarasyny uly şowkun bilen bayramçylyk münasibetli ähli süýji arzuly pursatlary size ýetirer. Türkmen portalyna daşlaşmaň, biz bilen galyň. Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Gelinginde bolsa täze ýyl bayramçylygynyň esas gahrymany bolan Aýaz baba ýürek buýsanjyny dinläýeliň. Köp sag bolun. İlkülene söýüň başynda gahryman arkadagymyzy, arkadagy gahryman serdarymyzy, ähli türkmen halkyny ýetip gelýän täze 2024-nji ýyl bilen tüýsürekden mähirli gyzgyn gutlaýan. Goý gahryman arkadagymyzyň, arkadagy gahryman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Ähli türkmen halkymyzyň täze ýyl bayramy gutly bolsun, düşümli bolsun, artgally, bereketli bolsun. Sag bolun. Sag olun köp. Ine bolsa garpamyň öýdürek buýsanjyny dinläýeliň. Körpeçe jigilerimiz üçin öz arzuwlaryny beýan eder. Köp sag olun. Ilki bilen sözümiň başynda Türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadagymyzy, arkadagy gahryman serdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy, mähriban körpeçe jigilerimizi ýetip gelen täze ýyl bayram bilen tüýsüregden gutlamak isleýän. Ýetip gelen täze 2024-nji ýyl siziň her biriňiziň durmuşyňyzda üstünlikleriň, ýeňişleriň gazanylýan, saglykly, bereketli, yrsally ýyllaryň biri bolup gelmegini tüýsüregden arzu etýän. Ýetip gelen 2024-nji ýyl siziň durmuşyňyzy täze üstünliklere, ýeňişlere ýetirsin. Täze ýylyňyz gutly bolsun, eziz adamlar. Sag olun. Gelinginde bolsa başarçamyzyň çyralarynyň ýakylyş tabarasyna gatnaşmaga gelen talip ýaşlarymyzyň ýürek buýsanjyny, arzuwlaryny dinläýeliň. Sag olun oýdan. Men Halkara Sanperow Olamlary Goýtuş Uniwersitetiniň Durmuş Sanperow Fakultetining jurnalistika hunyarynyn 2-nji ýyl talibi Ana Berdif Muhammed. Şu gün biz ähli talip ýaşlar bolup Äli medeni din jalyş merkezinde başarçamyzyň çyralarynyň ýakylyş tabarasyna gatnaşdyk. Bu dawara ören saatlykly şowkun ýagdaýda geçdi. Esasanam Aýaz baba bilen garpamygyň gelmegi çağalar üçin ören saatlykly pursatlar döretdi. Her ýyl bolşaly täze ýyl arçasynyň çyralarynyň ýakylyş dabarasy ören ýatdan çykmajak pursatlara beslendi. Geljek ýyl bilşimiz ýaly türkmen tene namasy boýunça balyk ýyly bolup, balyk bu esasan rysgal döwletiň şanyny bolup durýar. Men hem şu pursatdan peýdalanyp geljekki balyk ýyly bolan 2024-nji ýylda Türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadagymyzy, arkadagy gahryman serdarymyzy we ähli türkmen halkyny täze ýyl bilen gutlap, olara täze ýyl rysgal döwlet hem de maşgala wadançylygyny tüýsürekden arzu etýär. Goý täze ýyl ähli türkmen ojaklaryna rysgal döwlet hem de bereket getirsin.